Şu videonu öpmän soňuna çenini görmegi maslahat berýän. Şu posta like bas, repost et, men gollama ýatdan çykarmaň. Ilki bilen Play Market'e girýäňiz, gözlenýän ýere mini Fox UP'ni gözletýäňiz. Fox UP. Ne? Şunu alýaňyz. Soň içine girýäňiz. Soň şu aşağıda ýurtlar bardyr, şoňa basýaňyz. Serediňizdir. Şu taýda ana ýaşyl drona basýaňyz connect'e. Biraz garaşýaňyz şu taýda. Häzir işleýişini men size görkezýän. Yine işledi. Şu işlenden soň biraz garaşmaly. Häzir şu 100 bolandan soň işlep başlaýar. Şu dolýan çökmän garaşmaly. Häzir ana bolly. İşleýişine hiç il mesele.